Arada tutsan doğduğun devrine yağza da çal ki bilmesin diptir. Bir gün bir adam 40 yıl var arası gelýän bolmaly. Hiç kim aýtman. Şeytanla şunu aýtdyrar nik kesip beren bolmaly. O dışa aýtman kesip beren bolmaly. Bir gün bir kasabiye bir tükana bardyr, arası son adam. Nahon 40 çyga salypdyr şeytan. On belki 40 yıl arası son adam nätiripdir, 40 çyga salypdyr. Onu 3 gün ber arada süspen asam hurt dipdir. Ol adam aýtdyr, men 40 yıl ber süspen, men asam rahat boldy dipdir. Ay bollu dipdir, men sana şonu aýtdyrça gorpmadım dipdir. Şeytan aýdypdyr, men 3 gün ber arada süspen asam hurt, men bahmlar işim yola sal dipdir. Senka 3 gün men 40 yıl ber süspen dipdir. Bollu dipdir, süsp beren bolsaň, men bir şonu sana aýtdyrjaktym dipdir, başga maksadym ýok dipdir. Neçe hawasyň jem bolsun, neçe ogurynça bereketi we sogap kärrekdir. Namaz okuýsaň da nefil namaz bolsa, farz namaz, sünnet cemaat men okulmanda hükmen cemaat bilen bolmaly. Ol erki adamlar o şuara İslam. Nefil namaz okuýjakmyşdyň, öýdemişdiň, gafyň aldyna penjaran perdesi bolsa göwer neçe mahfi bolsun dipdir. Şon peýgamberimiz bir sözünde aýtdy, ogurynça okulan nefil namaz farz bilen beraber bolar dipdir. Ogurynça okulan hiç kim habar bolmadyk 2 rekat nefil namaz farz bilen beraber bolar sogabyna inşallah. Ondan çirim ogurynça okulýan nefil namazly bir wagt qadaň badygyny bilmeýänmişdiň, qadalyň alypsaň birde galan bolsa şo okulan nefil namazly şoň ýerini tutjakdyr diýär. Bir wagtda bir namaz okuyup duranmış. 3-4 neferde gözläp duranman bar. Bir de jahil okuyup duran, ol 3-4 neferde meni öwmäge oturtdylar. Bäh, men etip jahil okuyuşyny. Bir namaz okuyup duran, meni eşitip namazyň içinde keyif etýän, neçe öňküden beter jahil etýän bar. Olada näme çyny bilen o pakyrla men öwýän, bäh, men etip jahil okuyuşyny. Bir namaz okuyup duran adam, salam merakana agdym da arada hemen gipdir. İline kalım. Fakat namazımı angalıp görmeyen diptir. Men ağlım da arada diptir. Mana diýerler riya, göz üçin diýerler, Hudaý saklasyn. Hazreti İsa peýgamber aýdypdy, sadaka berseňiz, sagalyňyz bilen bereňiz, şefeliňiz bilmesin. Arada tutaňyzda başlarsaňyz öýlen doğduğuň döwrüne ýagza çalyň ki hiç kim bilmesin.